Türkmenistan'ın Maýy Goýun forumynyň çäklerini ýurdumyzyň hünärmenleriniň we daşary ýurtly bilermenleriň gatnaşmagyna matlagatlar geçirildi. Matlagatda gadyl bolýan çyýmal wagtlarynaky özgertmeler, meýiller boýunça özara pikir alşmalara giň orun berildi. Matlagatlara gatnaşçylygyň noktaýşy durnukly ösüşiň üstünligi köp babatda milli tebit we ählimum derejede ykdysady çemeleşmeleri täzelemäge bolan ukyba baglar. Bu işe 2020-nji ýylyň dekabryna Zaňanylaryň ol derejesine ýetmek boýunça Birleşen Milletler Ugrammasyny öňe sürülen ählimum çäreliň çäklerine aýratyn ünsürliýe. Dünýä ýylatynyň çalt tepkinde ösýän hemde gaty görnüşdäki hojalyk dıňylarynyň barha artýan häzirki şertlerine döwletleriň hökümetleriniň esasy wezipesi daşky gurşuga täsiri iň az derejä getirmek arkaly bar bolan tebigy baýlyklary dolandyrmakdan ibaratdyr. Munyň üçin döwletara derejede tagallanan hemde çemeleşmelerin birleşdirilmegi möhümdir. Şeýle hem çykyşlarda ugly ot ýataklaryny özleşdirmegiň ekologik ugurlaryna, gaz ýataklaryny özleşdirmek, ekologik taýdan arasy hareketler we hyzmatlar bilen üpçün etmek meselelerini üns berildi. Metanyň hemde urduş gazyň zyňylaryny hasaplamagyň usullary, pes uglerotly energetika geçmek bilen bagly wajyp meseleler aralyp matlagatlaşyldy. Matlagatlarda geljekki hyzmatdaşlyga degisli bir neçe meseleler boýunça pikir alşyldy. Duşuga gatnaşyjylar 2020-nji ýylyň iýul aýynda Türkmenistanyň 3-nji derejesini alanlygyny, 2022-nji ýylyň fevral aýynda Guramaň Ženewada geçirilen Baş Geňeşiniň nowatdaky mejlisine ýurdumyzyň bütün dünýä söwda ugramysynyň dogry agdasy bolmak üçin ýüz tutmagynyň netijesinde Türkmenistana bütün dünýä söwda ugramysyna goşulýan döwlet hökmüne 3-nji derejesini bermek hakyna kararyň kabul edilenligi bellenildi. Türkmenistanyň Maýy Goýun forumynyň Türkmenistanyň ykdysadyýetyne ýokary tehnologiýalary, innovasiýalar çekmek boýunça halkara matlagatyň we urduş sergilen ahyryna oňa gatnaşyjylar hormatly prezidentimize ýüklenmek kabul etdiler.